Bismillah, alhamdulillah, wessalatu wessalamu ala rasulillah. Musulman doganymyz sorapdyr, Pirim senden medet diýilmegi şirke girýärmikä diýipdir. Musulman doganlar, medet diýmek arapça söz, ýardam, gollag, kömek diýmek. Kuran we sünnete görä, ähli sünnet akydasyna görä, Ölüp giden pirlerden, welilerden, pygamberlerden medet dilemek, kömek dilemek, ýardam dilemek, olara uzakdan ýüzlenip, olara ýalbarmak musulman doganlar şirk hasaplanýar. Çünki musulman doganlar Ölülere kömek et, ýardam et, ýetişeweri, goraweri diýip ýüzlenýän kişi özi bilip ýa-da bilmän ol kişileri Allatagala deňedigi bolýar. Ol kişilere ybadat etdigi bolýar we Alla we Resulynyň rugsat bermedik zadyny, Kuran we sünnetde bize öwretmedik zadyny dine goşup dogry hasapladygy bolýar, ol bolsa musulman doganlar bidgat bolýar. We bu hereket musulman doganlar ölülere ýalbarmak, ölülerden kömek soramak, olara ýüzlenmek bizden öňki ymmatlaryň dogry ýoldan azmagyna sebäp bolan işdir. Hatda şu günki günde häz hristianlar häzirem öz işlerine, öz ygtykatlaryna görä öň ýaşap geçen, öz düşünjelerine görä weli hasaplaýan, pir hasaplaýan kişilerine ýalbarýarlar. Swetoý Walentin diýýär, Swetoý pylan diýýär. Hatda kiliselerine olaryň suratlaryny asýarlar. Käbir hristianlar öz öýlerinde şol kişileriň suratlaryny asýarlar. We bereketiň piri, söýgiň piri, ryskyň piri diýip öz batyl ynançlary bar. Olara ýalbarýarlar, olara sygynýarlar. Özüne musulman diýip gezip ýören toparlaryň içinde şigalar we dogry ýoldan azan kişiler, toparlar, olar hem Allatagala ýalbarmaly ýerinde Meded ýa Ali, Meded ýa Huseýn, Meded ýa Hasan, Meded ýa Fatyma diýip Ähli Beýte ýalbarýarlar. Hatda şigalaryň has öte geçenleri näme diýýärler? Allatagala göni ýalbarmaly däl, Şulaň üsti bilen Alla ýalbarmaly diýýärler. Çünki göni ýalbarsaň näme sen dilegiň kabul bolmaýar, sen günäkär adam, göni ýalbaryp ýalbaryp bilmersiň, göni dileg edip bilmersiň. Şulaň üsti bilen ýalbarmaly, şulary arajy edinmeli diýýärler. Hatda has özüni ýitirenler näme diýýär, şo ýa Ali diýdigiň diýýär, şo Alla ýalbardygyň diýýär. Nauzubilla. Biziň içimizde musulman doganlar bu düşünjäni kim ýaýradýar? Özüne sopy, Tarykatçy diýip ýören kişiler, pire gol bermeli diýip ýören kişileň aglaba bölegi biziň halkymyzyň içinde şul batyl düşünjäni ýaýradýarlar. Kuran we sünnetden, sahabalardan, dört mezhep ymamymyzdan hiç hili delili bolmaýan zatdyr. Dogry ýoldan azmakdyr, hristianlaryň edýän işidir, şygalaryň edýän işidir musulman doganlar ägä boluň. Kimde kim şeýdip ölüp gidenlere ýüzlenip şolara ýalbaryp gezip ýören bolsa şirk goşdugy bolýar. Eger toba etmän ölse bagyşlanmaýar. Namaz okap ýörenem bolsa namazam puç boljak. Haja giden bolsa hajam puç boljak. We şu meselede içinde şübhe göterip ýören doganlarymyz bar, şol bidgatçy molla ahunlardan täsirlenip, şeýdip dileg etse wesile edindigimikä diýip gezip ýören doganlarymyz bar. Mundan öň ölüp giden pir, pirleri, welileri kömege çagyryp ýardam dilemek şirkmi diýip bir musulman doganymyz sorapdy. Şoňa şu meseläni giňişleýin düşündirip sesli jogap berdik musulman doganlar. Kimiň kellesinde şu meselä degişli sorag-jogap häzirem bar bolsa, häzirem şübhesi bar bolsa, şol giňişleýin jogabymyzy diňläp bilerler musulman doganlar. Allatagala bizi şirkden, hurafatdan, bidgatdan gorasyn. Elhamdülillahi Rabbil alemin.